Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşdayız. Baqy tarap yurdumuzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjak gutlawymyzdy şeýle diýilýär. Onuň arkidarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow Koreya Halk Demokratik Respublikasynyň we Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli side we siziň ýurduňyzyň dostlukly halkyna mähirli gutlawlarmy ýolaýan. Türkmenistan bilen diýip bolan dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň täze döwrüň talaplaryna laýyklykda ýetgiderli ösdirilmegi ýurtlaryň halklarynyň isleglerine we bähwitlerine laýyk gelýär. Portotdan peýdalanyp sizde berk jan saglyk hemde jogapkary döwlet işiňizde ul üstünlikleri, şeýle-de siziň ýurduňyzyň halkyna awadançylyk we rowançlyk ardy edýän Kim Chen In, Koreya Halk Demokratik Respublikasynyň döwlet işleri boýunça başlygy. Bogtawda şeýle sözler bar. Onuň alkedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow täze ýylyňyz münasibetli iň gowy arzuwlarymy ýolaýan. Abdülmecid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyny watan gorugçylarynyň güni münasibetli hukuk gorugy idaralarynyň işgärleri ajaýyp toý sowgatlaryny kabul etdiler. Daşow şäheriniň 2 sany 4 gatly, her biri 16 öýlü, ýaşaýyş jaýlarynyň ulanmaga berilmegine başlanan dawarlar ýokary ruh biletli wesenni. Munyň özi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasynyň üstünlikli durmuşy geçirilýändiginiň aýdyň misallary. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň nurany günlerine watan gorugçylarynyň güni münasibetli Daşow şäherine täze ýaşaýyş jaýlarynyň ulanmaga berilmegi bayramçylyk şäherleriniň ruh biletligini has artdyrdy. Döwlet adam üçin nur diýen hemişelik ýörelgän üňe süren mähriban arkadagymyzyň öz halky bary diýen uly aladalary Daşow şäherine de ören eşkär duýulýar. Şäheriň Aşgabat köçetiniň ugruna ählamatlyklар gödegine tutulan prokuratura işgärler üçin 2 sany 4 gatly her biri 16 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň ulanmaga berilmegen muň aýdyň misallar. Täze imaratlary Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Bagtyarlyk ýoluk suw kärhanatynyň guruluşçylary ýokary hil derejesine bina etdiler. Dawara hukuk goruji idaralaryň işgärleri, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň deputatlary, jemgyçilik guramalarynyň ýaşuly netliň wekilleri, mehrem eneler uly höwet bilen gatnaşdylar. Bu ýerde çykyş edenler täze jaýyň şäher guruluşynyň hemde häzirki zaman binägärliginiň iň öňde talaplaryna laýyk gelýändigini, oň ýaşaýyş şertleriniň ähli oňoýlyklaryny hemde günnelik durmuşda zerur hyzmatlaryň ýokary derejesini önüne jemleýändigini buýsun sölemellediler. Soňra bu ýerde üýe ýerlerine jaýlan asarlary, aýratyn tapawutlanyp wekme çeken guruluşçylaryň bir näçetine bolsa hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar dawarly ýagdaýda goşurly. Täze ýaşaýyş jaýyň ulanmaga berilmegi münasibetli bu ýerde medeniýet we sunat işgärleri, şirin aýdymlary, tantlary, teatr artistlarynyň edebi sahly kompozisiýasy hemde hukuk goruji işgärleriniň hukuk aýdymsa toparynyň ajaýyp çykyşlary bilen dawara gatnaşylary ruhy lezzet paýladylar. Ýanglanan aýdym sahalarda we ýerine ýetirilen çykyşlarda watanymyzyň gazanýan ötüşleri we gahrman arkadagymyzyň halkymyzy asuda awadan durmuşda ýaşatmak babatdaky alyp barýan döwlet ähmiýetli işler wasp edildi. Durly renkli şaharlar bayramçylyk meýdanynyň asmanyna öz bolşdy bezek berdi. Soňra dawara gatnaşýan adamlar täze ýaşaýyş jaýlarynyň öýleri bilen tanışdylar. Gurulup bulanmaga berilen ajaýyp ýaşaýyş jaýlarynyň Finland ýaşuly netliň wekilleri mähriban arkadagymyzyň öz halky bary diýen biýmeçer aladalar üçin hoşallyk sözlerini aýtdylar. Täze ýaşaýyş jaýlary otoglarynyň giňligi, ählamatlyklaryň gözegine tutulanlygy, ýaşaýjylar üçin zerur bolan ähli şertleň döredelenligi bilen tapawutlanýar. Häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän täze çylçödgütler ýasatyna bina edilen jaýlaryň bedegi işlerine döwrap ferişdeler ulanly. Olarda zerur enzamlar bilen öpçün edilen hemde ähli amatlykları özüne jemleýän giň otoglar bar. Otoglarda ýerleşdirilen häzirki zaman görnüşine gurnalan ýokary hilli mebeller ýurdumyzyň öňürjileri tarapyndan taýýarlandy. Muman jaýlaryň açylyş dawaralary halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň belentliklerini tarap ýokary ruh biletlik, zähmet ýeňişleri bilen Marian Daşow welaýatynyň ýaşaýjylarynyň göwnlerini galkyndardy. Olar Bagtyarlyk döwrüni hemişelik beşeş beren, hemde ýurdumyzda ötüşliň täze belentliklerini tarap ynamly alyp barýan mähriban arkadagymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar.
Yurdumyň şahar ýanyna şanly sene watan gorowçylarynyň gününe başlanan dürli dawarlarda şäherler geçirilýär. Watan gorowçylarynyň günü münasibetli ülkemizde açylyp ulanma berilýän binalar hemde desgalar bolsa dawarlaryň ähmiýetini hasam artdyryp, ýokary ruh biletigi gösterýär. Halkyň arkadaşly zamanasynyň ilkinji aýyna hormatly Belen Serkarda başlaýanyň taşyryna laýyklykda ýurdumyň içeri işler idaralarynyň maddi enjamynyň binýadynyň berkitilmegi netijesinde vilayet polisiýa müdürlikleriniň birliklerine awtouloglaryň tehniki ýagdaýynyň anyklaýşy hemde hasabaş topornyň idara binalarynyň gurulup ulanmagy bermegi ýokary ruhlanetlige beslenli. Munun özi awtouloglaryň howpsuz hereket etmek hemde tehniki taýdan gurat bolmak üçin wezipeleriň kefitlenen möhletlerde hemde ýokary hili durmuşa geçirilmegine oňaýly şertler döredýär. Ýurdumyň içeri işler idaralarynyň öňüne goýulan wezipeleri bir kemsiz ýerine ýetirmek maksady bilen Ahali vilayatynyň Göktepe, Beherden, Tejen, Balkyn vilayatynyň Türkmenmaşeger, Daşoz vilayatynyň Könürgünç, Lewap vilayatynyň Kerki, Mary vilayatynyň Bayramalşeger polisiýa bölümleriniň ýanyna awtouloglaryň tehniki ýagdaýynyň anyklaýşy hemde hasabaş topornyň idara binalary gurulup, dawaraly ýagdaýda ulanmagy berildi. Watan gorowçylarynyň bayramynyň öňü firasynda ulanmagy berilen binalar şany senäniň ýokary ruhlanetlige beslenýäniň görkezýär. Awtouloglaryň tehniki ýagdaýynyň anyklaýşy hemde hasabaş topornyň idara binasynyň açylyş dawaralary uly ruhlanetlige beslenli. Dawaralarda çykyş edenler halkymyň eşretli durmuşda ýaşama uğruna iýlik del alady diýen üçin gahrman arkadamyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Halkymyz aýratynda sürüjüler üçin zerur amatlyklara bolan desgalaryň açylyş dawaralary münasibetli gurulan dawaralaryň belent ruha beslenen aýdym sağla çykyşlar bilen goşmagy bu ýerde gurulan şäherlerde öýül boşly bayramçylyk uýuşgyny çaýdy. Dawaralaryň dowamyna has apawtynyň guruluşçylary arkada prezidentimiň adyndan sowatlar goşurly. Dawaralar atnazylar awtouloglaryň tehniki ýagdaýynyň anyklaýşy hemde hasabaş topornyň idara binalaryna döredilen ýokary derejeli şertlerdir mümkinçilikler bilen tanışdylar. Ýurdumyň ähli raýatlarynyň awadan durmuşyny üpçün etmek, ýol hereketiniň howpsuzlygyny iýdigdäli berkitmek, ýollarda sağlaşlyk hereketiň ýoly goýulmagyny şertlendirmek ugruna iýdigdäli aladalanýan hemde halkymyz üçin ähmiýetli durmuş maksatly döwrawa binalary sowgat edýän hormatly Belen Serkarda başymyda alkyş hemde hoşallyk sözler aýdyldy. Awtouloglaryň tehniki ýagdaýynyň anyklaýşy hemde hasabaş toporlarynyň jemi 7 sany idara binalarynyň guruluşyk işleri Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň guruluşyk birleşigi tarapyndan ýerine ýetirilendigini bellemek ýakymlydyr. Bu desgalarda daşary ýurtlaryň dünýä belli kampaniýalarynyň öňürýän hemde dünýäniň olaryna dol gawat gelýän häzirki zaman innowasiýon enjamlary ornaşdyrly. Bu enjamlaryň kömegi bilen awtouloglaryň tehniki ýagdaýyny ýagny awtouloglaryň dolanyş ulgamynyň tehniki ýagdaýyny, tizlik ölçeýjisiniň işleýişini, aşyklandyryş ulgamynyň talaba laýyklygyny, awtouloglaryň hereketlendirjesiniň bölüp çykarýan gadynyň mukdarynyň derejesini, awtouloglaryň ekologik gadalarynyň talaplaryna laýyklygyny, ýeňil hemde ýük awtouloglarynyň durudyjy ulgamlarynyň talaba laýyklygyna barlamak işlerini ýokary hili geçirmäge uly mümkinçilik berýär. Munun özi anyklaýyş işleriň ýokary hil derejesini üpçün etmek bilen bir hatarda etraplaryň ilatlarynyň bu işleri uzak aralyga gitmeden ýerine ýetirmek mümkinçiliginiň döreniginiň aýdyň beýanydyr. Ýurdumyň ulak ýollaryna gatnawlaryň hassa ýygjanmaşýanyny nazara alyp, ýurdumyň içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi gollugynyň işini häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede guramak, oňa täzeçil tehnologiýalary, sany ulgamy ornaşdyrmak meseleleri möhüm wezipe bolup durýar. Bu wasa ýol hereketi wagtynda bir näçe oňun çözgütleriň kabul edilmegini şertlendirýär. Häzirki döwürde ösüşiň belentliklerini tarap bede wada bilen anamly gadam urýan ýurdumyzda uly ösüşler, ajaýyp zähmet ýeňişleri gazanylýar. Ýurdumyň etraplaryna awtouloglaryň tehniki ýagdaýynyň anyklaýşy hemde hasabaş topornyň idara binalarynyň bir wada bir näçesiniň açylmagy, arkada prezidentimiň ýurt wagtyndaky aladasynyň rowaşlyklary we senýanynyň aýdym tutnamasyny urly. Watanmazda döwletli başlangyçlaryň uly üstünliklere beslenmegi amala asylýan işleriň netijeli häzirde eýe bolmagy şertlendirýär.
Günden güni gahrman arkadamyň başlangyjy we tawsyrgy esasyna ýurdumyň ýol ulug dönemine degişli döwrewab desgalaryň sany barka artýar. Mehriban arkadamyň tagallalary bilen ulug ýollaryna howpsuzlygy öpüşen etmek, ýollarda sürüjiler we ýolagçylar üçin amatly şertleri döretmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Agşekermat Aşgabatda bolşy ýaly ýurdumyň durly könjeklerini, ýollaryň durukyn täzelemek, awadaňlaşdyrmak boýunça ýaýwanlanýan işler ýol hereketiniň howpsuzlygynyň öpüşen edilmeginiň baş şertini emele getirýär. Ýol hereketiniň howpsuzlygyny öpüşen etmek halkara derejesinde ikrar edilen wajyp şertleriň biri bolup durýar. Şeýlelikde ýurdumyň durly könjeklerini arkada prezidentimiň aladasyny ýetejesinde ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak, şolar wagtyň özünde güneşli diýarymyň ilatynyň durmuş derejesini ýoklandyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Munyň özü ýol ulug düdümleriniň sağlaşly hereketiniň öpüşen edilmegi bilen baglanyşly meselelerde hassa möhüm hasaplanýar. Döwlet adam şeýlerden ýörelge eýerli bina edilen täze desgalar raýatlarymyzda diýsen buýsanlardy. Awtologlaryň seniki ýagdaýynyň anyklaýyş hemde hasabalyş işlerini kämilleşdirmek bugun kunna ileri tutulýan ugurlaryň biridir. Şonuň üçin mehriban arkadamyz bulgamyň işini kämilleşdirmek barada ýygy alady edýär. Bulgamda işleriň ilatyň ösen isleglerine laýyk goralmagy şunyň esasy talaplarynyň biridir. Şoňa laýyklykda ulanmaga berilen desgalaryň ähmiýeti diýsen ullar. Bu binalar gysga wagtda hemde ýokary hil derejesinde gurulýar. Olarda awtologlary barlamak hemde hasabalmak üçin zerur bolan ähli şertler göz öňüne tutulýar. Bu binalar özüniň göz köni ähmiýetinden başga-da şäheriň gözellik sağlaşygyna da öz boşly öwüşgün çaýýar. Ýüklemde ýeňil awtologlaryň teniki guratlygynyň ýürüti inzamlaryň üstü bilen anyklanmagy hemde baha berilmegi, köçe ýol hereketleriniň pugta berja edilmegine hemde köçe ýol hadisalarynyň öňüni almakda geçirilýän işlere uly ýardam berer. Täze binalaryň halkyň arkadagly zamanet ýylynyň ilkinji aýyna dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga bermegi, bagtyar raýatlaryň hemde awtolog sürüjileriň şatlykly buýsunjyny hasan belende götürdi. Dawaral çäre atnaşan adamlar şeýle ajaýyp binany gurduryp beren hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Bu amala asylýan benet maksatly işler mehriban arkadamyň ýurdumynyň harawy hemde hukuk goraýjy edaralarynyň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmakda, bu gulluklaryň edaralarynyň teniki injamlaryň binýadyny kämilleşdirmekde, halkymyzyň durmuş şertlerini ýoklandyrmakda alyp barýan döwletli ähmiýetli işleriniň aýdyň sultnamasydyr. Hormat prezidentimiz şu ýylyň 7-nji ýanwaryna geçiren Ministrler Kabinetiniň sany ulgamy arkaly täze ýyllaky ilkinji mejlisini fevral aýynyň başynda Halk Maslahatynyň nowatdan naşar mejlisini geçirmegi teklip etdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň 18-nji ýanwarda çykaran karar esasynda Halk Maslahatynyň nowatdan naşar mejlisini 2022-nji ýylyň 11-nji fevralyna sany ulgamy arkaly geçirmek kesgitlenildi. Mejlise geljek 30 ýylda ýurdumyzy ösdürmek maksatnamasyny seretmek we onu tasdiklamak. Şu ýyl üçin wezipler kesgitlemek bilen baglanşykly meseleleri serediler. Şunun bilen marykda Daşowut welaýatynyň etrapdyr şäherlerini wagyz nesihat şäherleri ýaýlanýarylýar. Daşowut şäherine we welaýatyň etraplaryny hormatly prezidentimiň şu ýylyň 7-nji ýanwaryna geçirilen Ministrler Kabinetiniň sanly ulgamy arkaly täze ýyllaky ilkinji mejlisini fevral aýynyň başynda Halk Maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini geçirmek baradaky teklip münasibetli welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň, syýasy partiýalarynyň welaýat şäher etrap komitetleriniň guramoklaryny wagz nesihat şäherleri geçirilýär. Olara Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň, syýasy partiýalaryň işgärleri, dürli puduklarda zähmet çekýän işgärler gatnaşýarlar. Jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleri gahrman arkadamyzyň öňde goýan aýdyň wezifelerinden uguralyp, ilat arasyna wagz nesihat şäherlerini ýygdarly guraýarlar. Çykyş eden adamlar berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüne garaşy da baky betarap Türkmenistan döwletimizde durmuşa geçirilýän düýpli özgörtmeler we arkada prezidentimiziň parasatly ýol başlygyny ýurdumyzyň gadanýan ykdysady we syýasy, medeni ösüşleri gahrman arkadamyzyň insanperwer, içeri we daşary talymatlary barada buýsunç bilen belediler. Maksatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň Halk Maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini geçirmegi, teklip bermek hemde öňe sürilýän başlangyçlar we çödügütler üçin hoşallyk sözlerini aýtdylar. Maslahatyň ahyryna raýatlarymyzyň bolelin awadan durmuşda ýaşamak üçin uly aladalar edýän gahrman arkadamyzyň her bir tutumly işine jogap edip, ähli puduklarda uly joşgun bilen zähmet çekilejekdigini taýlyk hemde milli liderimiziň adyna alkyş we hoşallyk sözler aýdyldy.
Türkmenistan Cemiyetçilik Kuramalarının merkezine Kärdeş Arkadaşlıklarının Milli Merkezinin Zinanlar Birleşiginin Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramagyny arkadamyzyň görülgesi milli kymmatlıklarymyza sarpa atly maksat hemde sergi geçirildi. Davarly maksatda çykyş edenler döwlet başçylygymyzyň Maşgaly Türkmen Jemgyýetiniň bünyady bolup durýar. Bu öz bolşly ilkinji guramadyr. Maşgaly näçe berk bolugça jemgyýet hem şonça hemme taraplayyn baýdyr. Çağalarda milli boýsunjy, beýleki halklara, şeýlede garaşy döwletimiziň we jemgyýetimiziň gazanan üstünliklerini hormat goýmagy terbiýelemek Maşgalydan başlanýar. Şoň üçin bu gatnaşyklary ýygyderli kämilleşdirmek möhümdir diýen sözlerini mysal getirmek bilen milli gymmatlyklaryň münasip dowam etdirilmegi, olan geçmişden şu güne gelip yetmegem Maşgaly gymmatlyklary bilen aýrylmaz baglydyr diýip belediler. Şu gymmatlyklarydan hem halkymyzyň ajaýyp däp desurlary döräp, kämilleşip sungut derejesine ýetirilipdir. Türkmen gözelliginiň ruh welentliginiň, şahannadygynyň, milliliginiň iň owadan sypatlary däp desurlarymyzda, edim gylymlarymyzda, milli ýörelgelerimize jemlenendir. Döwlet başçylygymyzyň atçylyk toplumlaryna baranda ýa bolmasa milli bayramçylyklarymyzda özüne behişde bedew sowgat berilende, şol bedewliň täze doglan taýlan boýnuny, käbesi oglaba dejäniň ören alajasyny daňyan pursatlaryny her berimiz uly tolgunma bilen synýas. Munyň özi asyrlar aş gelýän dünýä nusgalyk milli ýörelgeliň dowrubap derejede dowam etdirilýändiginiň aýdyň nyşanydyr diýip çykyş edenler belediler. Milli liderimiziň mehriban käbesi oglaba dejäniň durmuş ýoly, halkymyzyň ruhy ahlak gymmatlyklaryna ygrarlygynyň ajaýyp misallar. Hormatly prezidentimiziň taryhy çykyşlaryna, ajaýyp eserlerine jemgyýetiň sarsma sütüni bolan Maşgaly mukaddesligi, onuň agzybirligini berkitmekde, gorap saklamakda, watansöýji, insanperwer nesilleri kemale getirmekde, eziz enelemizin paýynyň uly dogwaryda aýratynlyk taýap, gözbaşyny taryhyň çuňluklaryndan alqaýdýan milli däp desurlarymyzyň, asylly ýörelgelerimiziň asyrlar aşyp dowam bolmagynda da enelemizin münasip goşundy bardyr. Bu gurda anyp berilýän işler halkyň arkadaly zamanasynyň möhüm ugurlarynyň, wajyp talaplarynyň hataryna durýar. Çykyş edenler mehriban arkadamyzy milli gymmatlyklarymy dünýäde wagz etmek, olary gorap saklamak we geljek nesillere ýetirmek üçin döredip berýän mümkinçilikler üçin alkyş sözlerini aýtdylar. Masada gatnaşanlar soňra bu ýerde gurnulan türkmen zenanlarynyň eksilmez zihin ihlasyndan syzyp çykýan, ene mamalamyzyň parasatly ýörelgelerini özüne jemläp, nesilden nesile geçip şu günlere ýetip gelen milli libaslymyzy, pederlimizden miras galan däp desurlarymyzy, edim gylymlarymyzy berja etmekde türkmen halkymyzyň giňden ulanylýan milli elişleriniň iňçe sırlaryny açyk görkezmek, ýaşarda zähmet söýerligi, zenan edebini, türkmen zenana mahsus bolan asyly gylyk häsiýetleri terbiýelemek we türkmen zenanlarynyň arka aşyk gelýän bu kesbini dawarlandyrmakda anyp barýan işler hakynda gurrun berýän sergin synadlar. Berqarar döwletimiziň batyýarlyk döwrüne ýaşar merdana halkymyzyň beýik taryhyna, mirasyna hormat goýmak we boýsunmak ruhyny terbiýelemege aýratyn üns berilýär. Şu nokta nazardan bilim ministrliginiň ýurtymyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talepleriniň arasynda yglan eden el hünäri il gezaraty dörejilik bäsişigi ýokary ruhlentligi besenýär. Bu bäsişiň Oğuzhan adynaky inžener tehnologiýalar, Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetine kep, Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen milli dünýä dilleri, Türkmenistanyň inžener tehnik we uly kommunikasiýalar, Daşowzaky owy hojalyk, Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika, Türkmen döwlet binägerlik gurulşyk, Türkmen döwlet ykdysadyýat we dolandyryş, Türkmen döwlet bedenteri we sport, Türkmen döwlet medeniýet, Türkmen döwlet maliýe institutlaryna tapgyrlary ýokary guramaçylyk bilen tapawutlandy. Ýaşary milli we watançylyk ruhyny terbiýelemek ata-babalarymyzdan hemde ene mamalamyzdan dowam edip gelýän däp desurlarymyzy, öz bolşly sunguty öwrülen el hünärlerini ýaş nesile ýetirmek maksady bilen geçirilen el hünäri il gezeratly dörejilik bäsişigi milli mirasymyza öz bolşly syýahatdyr. Türkmen halkynyň ýaşaş durmuşynyň we toý dawarlarynyň milli öwüşüni bolan Agöýlen gurulyp, el hünärleriniň däp desurlar bilen baglanyşykly bayramçylyk ruhyny anyp barylmagy onuň milli ähengini hasam baýlaşdyr. Ata-babalarymyzdan häzir günemize gelip ýeten gümmez şekilli Agöýlerini guramak ýörelgesi hormatly prezidentimiziň binägerlik sungutyna aýratyn urna ilýär. Bäsişiň dowamyny türkmen maşgalasynyň emele gelmegi, çağa terbiýesini ene hudusynyň ornayıp, perzendiň türkmen milli oýunlar arkaly kemale gelmegi we çağanyň ýaşykdan belli bir hünäri ugrukmagy, hünärleriň köpdürlüligini türkmen milli elişleriniň üstü bilen görkezmekligi terbiýetçilik taýdan aýratyn ähmiýeti eý boldy.
Bizim merdana halkymyz gadymy döwürlerden bäri nesilliň sazlaşykly ösüşine we terbiyesine aýratyn ähmiýet berýär. Adamyň iň gözel häsiýetleriniň birim ene ata, jemgyýete we durmuşa bolan söýgüdir. Halkymyzyň watançylyk hemde adamkärçilik däpleri ýaşarmyz üçin geçmişi, şu güni we geljegi birleşdirýän nusgawy mektepdir diýip milli liderimiz taýap. Ene mamalamyzyň nusgalyk ömür ýoly mähir siňdirip dörüdün çeper el işlerem ähli türkmen gelin gyzlar üçin görüllü mektebidir hemde Kamil Sungutyň ebediýetlik mukamydyr. Dörejiliň we ösüşiň ýoly bilen anamly barýan garaşyl betarap watanymyzy agzybirlige, watan söýçüligi, milli mirasymyza hemde zähmet söýürlige daýanyp, täze belent maksatlara ýetmek ýaşlaryň mukaddes borçy bolup durýar. Ýaşary watana söýgü, mehriban halkymyza wepalyk ruhyny terbiýelemäge göndürilen terbiýetçilik çäreleri ähmiýetlidir. Hut halkyň kalbynyň ahlak pekligi, edermenlik, synmaz erk halkymyza galkynmak we döretmek üçin güýç gaýrat berdi. Milli ruhyň esasyny düzýän ene topragy, milli gymmatlyklarymyza bolan çeksiz söýgü, agzybirlik we jewitlik, öz güýjüňe we durmuşa bolan anam Türkmenistanyň ösüşiň we rowaşlygyň ýoly bilen anamly öňe ilerlemeginiň möhüm şerti bolup durýar. Hormat prezidentimiň taýsir taýlanlary netijesinde ýurdumyzda amalaşyrlayan giň meşhur özgörtmeleriň çägini, telekeçilik ulgamyny, bazar ykdysady şertlerini bäteşi okuyup önümçiligi ýoly goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. Täze öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrylyp, zerur bolan ýokary hili hojalyk haritlaryny öndürmek işlerim talabalyk derejede alınıp barylýar. Mar welaýatynyň wekili Badyr etrabynyň çägine ýerleşýän Akbulut harit nişanly hojalyk haritlaryny öndürýän Türkmeniň rızgalatly hususy kärhanasynyň önümçilik binýadynyň giň edilmegi netijesinde halkyň sarp edýän haritlarynyň uly tapgyry öndürilýär. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe telekeçilik ulgamy we onuň öňümçiligi hil taýdan ýokary derejeye göterildi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösürmek baradaky edýän bimeçir aldalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän telekeçiler öňümçiligi täze kuwatly tehnologiýalar ornaşdyrmak arkaly daşary ýurtlardan getirilýän önümlen orny tutup bilýän yerli haritlary öňürmek, olaň möçürlerini artdyrmak işlerini ýola goýýarlar. Senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy wekil Badyr etrabynyň çäginäki Akbulut harit nişanly hojalyk haritlaryny öňürgen Türkmeniň rızgalatly hususy kärhananam ýokary önümçilik kuwatly kärhanalaryň hataryny görkezmek bolar. Önümçilik kuwaty ýokary bolan häzirki zaman enjamlary awtomatik usulla dolandyrylyp, olaň telekeç hünärmenler tarapyndan sazlaşykly işledilmegi netijesinde bu ýerde dünýä ýurtlaryna laýyk gelýän önümler bolan çağarlyklarynyň çeýli süpürgüçlüň hemde eňeşik ýuwjygy tämirleýiji terişdelen uly tapgyry öňürilýär. Kärhanada ekologiýa taýdan arasa, matadan taýýarlanylýan çağa bedenini tämirleýiji, derini ýumşadyjy, çyýglandyryjy, egin eşikleri arasalaýjy hemem olara ýakymly iýit beriji, bu hojalyk haritlary özüniň ýokary hilligi bilen tapawutlanýar. Haritlik derejesi ýokary bolan hemde dürli görünüşli döwrewap gaplara gaplanan bu haritlar el ýeterli bahadan ilatymyza getirilýär. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bu hususy kärhanada senagat we günnelik sarp edilýän önümden bir neçe görnüşleri öňürilýär. Kärhanaň tutuşlygyna daşar döwletleň belli kompaniýalarynyň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen üpçün edilmegi, zerur bolan ygtybarly önümleri öňürmäge giň mümkinçiligini döredýär. Bu ýerde Akbulut harit nişany diýiş arasy terişdelen bir neçe görnüşleriniň öňürilmegi kärhanaň işçileriniň halkymyzyň hojalyk önümlerine bolan ösen isleglerini iýdigiderli öwrenip durýanynyň aýdyn suwtnamasydyr. Kuwatly enjamlaryň kömegi arkaly öňürilýän bu döwrewap arasy terişdelen diýişleri täminlemekde ähmiýeti örenýär. Kärhanada yerli çyýgmalary peýdalanma arkaly dürli görnüşli päkler öňürmek işleriniň ýola goýulanyny aýratyn bellemek gerek. Kärhanada köp maksatly önümçiligiň giň edilmegi netijesinde ösümlik ýağlaryna dürli hoş we ýysly goşunlar goşmak arkaly dürli aramdaky hojalyk sabunlarynyň 3, 50 ýuwugy sabunlaryň 11, bakteriýalardan goraýjy gaty we suwuk sabunlaryň 4, guru we adat saçlary üçin şampunlaryň 4 görnüşi öňürilýär. Bu önümler gaplamakda zerur bolan polietilen gaplarym kärhanaň kuwatly enjamlary arkaly taýýarlanýar. Şeýle hem kärhanada bakteriýalardan goraýjy asmanatly çyýgly süpürgüçlüň 8 görnüşi öňürilýär.
Kärhanada otoglara ýakymly iýs beriji hemde aýnara serece terişdirer öňürilge. Bu önümler tokoy tämizligi, deňiz howaty hemde beýlek hoşu iýsli tebigat ösümliklerin atlary ýaly döwrewap atlar bilen atlanyrylge. Kärhana ýokary hilligi ekologiýa taýdyn arasy önümler bilen içerki bazarlarymyza öpçün etmek bilen bir hatarda önümlerini daşary ýurt bazarlaryna da eksport edýär. Bu hususy kärhananyň işçileri terekeçiligi ösürmek barada edýän aladalary üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň parasatly başçylygyny berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe diýarymyzyň ähli ulgamlaryny amala aşyrýan tutumly özgörtmeler, dördülýän giň mümkinçilikler ýurdumyzyň idara kärhanlaryna şol sany hususy ulgamyň telekeçilik işine de uly zähmet kalkynyşyny öredýär. Ýurdumyzyň hususiýetçileri dürli makfatly senat önümleri bilen bir hatarda berkarar watanymyzda azyk bolçylygynyň dördülmegine de özleriniň sallamly goşantlaryny oşýarlar. Akbadarlarymyzda azyk önümçiliginiň bolçylygynyň döredilmegine Lewap welaýatynyň telekeçileri uly işçilik görkezip, halkyň arkadagly zamanaty ýylynyň her bir gününi, her bir aýyny önümli zähmet ýeňişlerine besleýärler. Türkmenaba şäherindäki şöhlat önümlerini öndürýän hususy kärhananyň iş hünärmenleri önjöýli zähmetleri bilen toý desserhanlarymyzyň, taçaklarymyzyň bedegi bolan et we et önümleriniň dürli görnüşlerini ilata bökdünşiz ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Hususy önümçilikde her günne et we şoklat önümleriniň 25 golay görnüşi taýýarlanýar. Bu ýerde taýýarlanýan satenem altyn çeşme, Gunço, Nygmat, Daşrawat ýaly şoklat önümleriniň bizmeşleriň dürli görnüşleri alyjylan islegli harydyna urilýar. Önümçiligiň bökdünşiz ýola goýulmagyna, hususy kärhananyň mallarçylyk hojalygyna ýedilýän ýeri sakly mallardan alynýan maliyeti esasy çygmal bolup hyzmat edýär. İşler barha ilerleyen döwrewap önümçilikde daşary ýurtlaryň kämil enzamlary oturduryp, önürilýän önümlüň hil derejesine aýratyn uly üns berilýär. Taýýar al harytlary ýygyderli hil barlygyndan geçirilýär. Muňa bolsa bu ýerde talbalaýyk enzamlaşdyrylan barlykhanyda döredilen şertler dolu mümkinçilik berýär. Hususy kärhananyň işgärleri ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň ösdürilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly üns ýygyder gollaglar üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatlanlaryny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 22-nji ýanwarda saat 20-den 23-nji ýanwarda saat 20-nji boljak we barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup günüň ordan tiýle sekunda 9-14 metre ýetýän şymal utar. Howa gecesinde 3 gradus sowukdan 2 gradus şeýle maýly. Gündüzine 8-13 gradus, kenarlyk taraplaryna bolsa 3-8 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup günüň ordan tiýle sekunda 9-14 metre ýetýän şymal utar. Howa gecesine 3-8 gradus sowuk, gündüzine bolsa 5-10 gradus maýly bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup günüň ordan tiýle sekunda 8-13 metre ýetýän şymal utar. Howa gecesine 2-7 gradus sowuk, gündüzine 5-10 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup ýerden ömürli bolmagy mümkin. Günüň ordan tiýle sekunda 7-12 metre ýetýän şymal utar. Howa gecesine 3-8 gradus sowuk, gündüzine 1-6 gradus, gün orta taraplaryna bolsa 9 gradus şeýle maýly bolar. Daşowt welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup ýerden ömürli bolmagy mümkin. Günüň ordan tiýle sekunda 8-13 metre ýetýän şymal utar. Howa gecesine 6-11 gradus, gündüzine bolsa 0-5 gradus şeýle sowuk bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup günüň ordan tiýle sekunda 9-11 metre ýetýän şymal utar. Howa gecesine 4-6 gradus sowuk, gündüzine 6-8 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň bowşok täsiri saklanyna başlaýar. Edil watandaşlar, gaş basynyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkäp durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi,
şerdi kädirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 6 götürüm artma we howanyň akymynyň üýtgünligi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügüni ulanmakly maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçaý berja etmek, eller arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşler. Bular berja etsen, ýylyň istenik bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretdenýär. Äklet üçin özünni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun izleyenler.